Paytahtymyz Aşgabatda bir neçe günden beri täze ýylyň öňü sirasynda däbe berilen ýurdumyzyň hemde daşar ýurtlaryň meşhur aýdymçylarynyň konsertleri geçirilýär. Bu ikinci gelişim Türkmenistan'a. Çok mutlu oluyorum her defasında. Beni vatanımda hissettiriyorsunuz, evimde hissettiriyorsunuz. İlk geldiğimde de çok mutlu olmuştum. Kendimi evimde hissetmiştim. Ene şu gün paytahtymyz Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine ýerleşen gyşky sport oýunlary toplumynda Türkiýanyň meşhur aýdymçysy Murat Boz'un konserti guruldy. Oňa paytahtymyzyň ýaşaýjylary hemde onuň mihmanlary gatnaşdy. Atawatan media toparlyny hem gatnaşan sport toplumynyň Murat Boz'un konserti meşhur aýdymçynyň köp sanly muşdaklaryny bir ýere jemledi. Bu ýerde türk aýdymçy özüniň meşhur aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Ama tabii ki halka borçluyuz. Onlar teveccüh gösteriyorlar, seviyorlar ki bizi burada tutuyorlar. Çok çalışmaya ve tabii ki halkımıza borçluyum. Murat Boz ilkinji gezek ajaýyp Türkmenistany we onuň ak mermerli paýtagty Aşgabada gelýändigini bellädi. Ol türkmen halkyna mihmanferlik üçin minnetdarlyk bildirip, pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp mümkinçiligi döredenligi üçin Türkmenistanyň prezidentine hemde türkmen halkynyň milli liderine özüniň hoşarlygyny bildirdi. Türkmenistan halkı beni kendi evlatları gibi, arkadaşları gibi, kardeşleri gibi karşılıyorlar. Bugün de öyle. Ayrıca ülkeyi gerçekten çok seviyorum. Geldiğimde bir önceki gelişimde de çok memnun ayrılmıştım. Şehir çok güzel, ülke çok güzel. Bu gelişimde de fark ettim. Artık iyice gelişmiş. Özledim ýaly bir neçe ow aýdymlaryny ýerine ýetiren Murat Boz konsertiň käbir böleklerini aýdymlaryny öz muşdaklary bilen bilelikde ýerine ýetirdi. Umuman Murat Boz'un konserti Aşgabatyň ýaşaýjylary we onuň mihmanlaryna uly gyzyklanma döretdi. Mälim bolşýaly ýurdumyzda daşar ýurtly aýdymçylarynyň gatnaşmagyna konsert maksatnamalary dowam edýär. 23 dekabrda Eýranly aýdymçy Emin Rasyanyň, 24 dekabrda özbek aýdymçy Osman Nowrozowyň konserti boldy. 26 dekabrda paýtahtymyz Aşgabatyň ýaşaýjylary we onuň mihmanlary üçin Tunisli aýdymçy Aman Sivisiň konserti gözüňde tutulýar. 27 dekabrda bolsa Arsen Şahunsyň konserti meýilleşdirilýär. Aşgabatdaky täze münasibetli geçirilýän konsert maksatnamalary türk aýdymçy Gülşen Bayraktaryň 28 dekabrda geçiriljek konserti bilen tamamlanar. Çok yaşa Türkmenistan diyeyim. Türkmenistan halkının, Türkmenistan'ın yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum.